Oňam iman diýenleri şu görünmän ýatan zatlara ynanmaly. Şo sen kyýamat bar da, kyýam öleňden soň direlmeli diýýär. He direlmeklik ýaňy sen direlmeli. O dünýä gidip gelen ýok. Birçe pygamberimiz gidip gelipdir, şu habar getiripdir. Jennetde görüpdir, cehennemde görüpdir. Başga göreni ýok şun. Näce iman getirmeli şoňa? Allah Teala şoň Kuranyny açyklapdyr. Akyl berdim size diýe. Oýlan diýe. Ýaňky Ýatsy namaz okydymy aýat? Aýahsebul insanu en yutraka suda Aýa ynsan güman etýärmi? Öz halyna goýlarmyka diýip, öldüň gitdiň gitdiň tamammyka diýýäň. O dünýe ýokmyka diýýäň sen diýýär. Elem yeku nutfeten min meniyyin yumna Aýa şu ynsanyň ýadyndan çykdymy? Elem yeku nutfe Aýa şu bir damja suw dädimi? Näme damja suw nämeden? Mimmeni şehwet suwdan syzdyň diýýär. Siz o şehwet suwduňyz. Şu portyp ýatan suw. O näme heýsiýet bar onda? Ýumna oklandan diýýär. Nirä oklanýar? Bir zerreni Alla inen göwrüne oklapdyr. Galan aşgalan oklanýar. Summa kana alaka soram gara gan bolupdyr şelle. Fahalaka Alla ýaradypdyr. Fesewwa el aýak göz gulak endamlary nahani desgalary biruni el aýak zatlary barabar barabar edipdir. Fejeale minhu'z-zewjeýni'z-zekere wal-unsa. Şol bir damja suwdan şol Allah Taala meni seni erkek edipdir, heleýler heleý edipdir. Indi men sorajak diýär, jogap beriň şoňa diýär. Näme sorajak ýa Allah? Eleýse zalike aýa şol zaty mukaddes. Şu zady adyna getiren zady ýok Allah Taala. Eleýse zalike aýa şol işleri etýän Allah biqadirin ala en yuhyiyal mauta. Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmek diýär. Jogap beriň maňa diýýär Allah Taala. Eý, bişek şol Allah kadyr. Asly maksat da şu zendigi. Awalem yarallazina keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ennes-semawa ennallahallazi halakas-semawati wal-ard. Bişek ol Allah kişi asmanlary ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr. We lem ya'ya bi halqihinna ýaratmaklykda ýadamapdyr. Biqadirin ala en yuhyiyal mauta. Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär Allah. Maňa jogap beriň siz diýipdir Hudaý. Biz şoňa jogap bereli. Bişek şol Allah kadyr şo. Onsoň şu taýdan şol akyl bilen Allanyň syfatyna, zatyna iman getirmeli we şoň özüne pikir etmeli. Sen hesap et öde şu aýnaň öňünde durýaňda sen özüň görýäň. Sen müň ýyllap-da dur aňyr aýnaň öňünde görüp bolmaýar. Müň ýyllap-da dursaň aýnaň öňünde görüp bolmaýar. Bir gün men Nurul Haka diýdim, oglanlar akça öz ýadyndan çykan bolsun. Aýnaň öňünde görüp bolmaýar diýenden maňa bu näme diýdi, däde aýnaň aňyrsyn aýnak görüp bolýar diýdi. Munda ýa dogruda şeýdämi? Aýnaň aňyrsyny görüp bolmaýşy ýalak, Allah Tagalany şu dünýede görüp bolmaýar. Hä, aýnaň aňyrsyna aýlansaň, o dünýä geçsek, inşallah Allah Taala bir gözi berjek. Bu gözden başga Allah Taalany görseň boljak. Ýöne aýnaň aňyrsyna bu ta geçip bolmaýar o dünýä aňyrsyna bilýäň. O dünýä geçmeli ta Allah tebarek we taalany görer ýalak. Allah Taalany kim görjek? Allah Taalany imanly adamlar görjek. Imansyz adamlary Allah tebarek we taala öz mulagatyny berjek. Hemme nygmatlar bir ýerik. Şol Zaty Mukaddes ki, şu owadanlyklary ýaradypdyr, şol nygmat başga bir zat diýip. Şu Allah Taalany görmeklik, hur gyz görende adam şeý aňalyp galýar, he 40 ýyllap şuň owadanlygyny ýa bu duran zat näme? Garaja saç bir zat, gara gaş, gara kirpik bilen garaja göz, şeýle bir bir owadan ýylpyldap duran 40 ýyllap adam aňalyp galjak. Emma Allah tebarek we taalany görende 80 ýyllap adam aňalyp galjak. Doýjak geldi diýip, Hudaý Taalany görmeklikden doýjak geldi adam. Şu kadar bir nygmat. Hem umumy jennetile jumga gün Allah Taala mulakat edip başlaýar. Hepdede bir gün mulakaty umumy. Her kim öz derejesine görä. Onsoň şol Hudaýy Taalaga dogry imany bişirmeklik gerek. Bişirmeklik näme bilen bolýar? Köpden köp Allah'ın gudratyny eşitmeli.